Aýdyşyň göwne makul. Oho, Gurhan, men saňa bir akyl berem, şam çyraga ýanyp duran. Sen maňa şam çyrak ýaly ýanyp duran hazyna berseňem, seň zadyň gerek däl. Eý. Akyl ber diýsem berýän ýok. Akyl al diýsem alýan ýok. Paşanok, paşşa. Senden akyl satyn almaly, satyn. Oba aýlanyp. Näme şamuşum? Meň akylym kem diýip eşitdiňmi? Akylly kişiler bilýäňmi nirde? Mülkünde. Sen bolsa çigit çigitläp ýörsüň. Äý, bolýar-da. Şamuşum näme janyň ýakýaň? Nädip janyň ýakmajak, nädip janyň ýakmajak? Aýlaw baglap ýören garlawaç kör köpügi geçmese. Galkynyň aty garlawaçmy? Hawa. Näme satjak bolýamy? Galkyny kakam toý tutjak bolýa. Ogul öýerjek bolýa. Harjy pes. Öwlüýä kesinmi? Ine. Garlawajy men sypdyrmaýan. He. Sag bol Şamuşum.